Öw. Bordaý bo wideoň başlaýda ow pasan. Oý bile. Dur dur. Bile. Dur. Ço saçym normal. Ço tam? Normalnym? Başlaýas iň gowy ideýalar bilen. Bar adam optimist, bar adam pessimist. Bar adam ekstrawert, bar adam intrawert. Bar adam holerik, sangwinik, nähilisi bar ýene, flegmatik, melanholik. Bar adam şutka düşünýär, bar adam şoňa düşünenok. Bu pikir bilen men size eýýäm üç wideo hödürledim. A bu bolsa Täze ýyl bölümi. Şonuň üçin bu wideoda hiç kimi aýajyk däl, hemmesini Atabaý etjek. Bu bölümde atabaýçylyga şübheli Zülfiýa bilen Hemra Rejepow, Abdy daýy, Däli däde, Täze ýüz, Jelil, Sitizen, Professor, Feride Hilal, Amalia, ýene-de Amalia, Söhbet Jumaýew, ýene-de Söhbet Jumaýew. Okey, bu bölümi göni plagiatlar bilen başlaýas. Ptamu şto näme? Bu täze ýyl wypusk. Amalia Lambada. Lambada sazyna tans oýnaýas biz Ýadadym men ýöne onda-da durmaýas biz. Eger araňyzda Skriptonit diýen aýdymçyny tanamaýanyňyz bar bolsa, siz belki düşünen dälsiňiz. Ýöne Skriptoniti tanaýan adamlar eýýäm düşündiler. Eger düşünmeýän bolsaňyz, maňa bäş sekunt beriň, düşünersiňiz. Lambada my tancuým my bara wmeste Ýa rýadom no ýeşe tebýa ne widel na mne. Şu wagt Amaliýanyň fanlary meňzänok, meňzänok, heňi başga, sazy başga diýip ýazýandyr ýa pikir edýändir. Men siz bilen sporlaşamok. Belki, mümkin. Bu atabaýçylyk. Meniň pikirimçe Söhbet Jumaýew fransuz aýdymlaryny gowy görýär. Sebäbi meniň öňki wideomda eýýäm Zaz diýen aýdymçydan bir aýdym dwiženi edipdir. Ýok, gorkup aýtdym. Bir aýdymyny dwiž edipdir. Bu gezek bolsa ýene şo bir ýagdaý gaýtalanýar. Geliň diňläliň. Okey. Solas şo bir zat. Düşünmeýän bolsaňyz şu skripkalaryna üns beriň. Dön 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 dön. Eger düşünmeýän bolsaňyz ýene bir bölejigini eşideliň. Mon banquier pense que j'aurais besoin que l'on m'aide Tandis que mon psy dit que j'aurais plutôt besoin qu'on m'aime Oýun etme söýgi bilen diýsem diňlemedi Kalbyma talaň salyp söýdüň sen kimi. Eger araňyzda häzire çenli düşünmedigiňiz bar bolsa, onda size haýyş, aýdymlary hiç tankytlamaň, ýagny kritikować etmäň. Malades Atabaýew. Tak, Amaliýany goşdum, Söhbet Jumaýewi goşdum i Jelil galdy. Jelil. Meň ýerim, meň ýerime. Jelil, meň ýerime aýdymy bilen plagiatda şübheli. Oý, dur dur. Atabaýçylykda şübheli. Diňleýäs. Kimi söýdüň meň ýerime. Bu aýdymy türk Feride Hilal aýdymçynyň Ýok ýok aýdymyna meňzeýär diýip ýazyp geçipdirler. Ýöne ýazan adamlar Rauf and Faik diýen rus aýdymçylaryny tanamaýar diýip men düşündim. Sebäbi eger-de Feride Hilalyň şo aýdymynyň opisaniýasyna girsek, şo taýda ýazyk dur, Rauf and Faik, wsё kak nado, wsё çesno. Ýöne Jeliliň aýdymynyň aşagyna girip görsek, hiç zat ýokdur, ýazmandyr şo zat. Bu näme bolýa? Bu atabaýçylyk bolýa. Öňler hezildi, mensiz hezilmi? Saňa bolan bar umytlarym üzüldi. Men seni unutmak üçin söýmedim bilseň. Näme üçin seň bolşuň üýtgedi birden? Prosto ubegay I ne wspominay Maladis Atabaý. Indiki atabaýçylykda şübheli Hemra Rejepow bilen Zülfiýa Küýsedim aýdymy. Diňleýäs. Açmaýda sen arany ýürege girip meniň saňa bolan Bu pikirimçe Astiki Ýarty diňe türkmen version takoý. Geliň aýdymlaryň originallaryny diňläli. Owa owa originallaryny. Ýagny diýjegim Artik we Astiniň iki aýdymyny alyp Hemra Rejepow bir aýdym ýazypdyr. Ýagny konstruktor Lego ýaly. Mysal üçin şu bölegi. Elimde erkim ýok, saňa aýdyp bilemok, kalbymda ýanýar ot. Devçonka tansuý diýen aýdymyndan dwiženiýe edilipdir. Nomer ýewo w blok, w instagrame w ban, on ýawno ne tot, kto byl bogom dan. A Bu bölegi bolsa. Bakyşlarym seň keşbiň görüp. Söz aýtsam ýalňyşaryn bilmerin köýüp. Grustnyý dens diýen aýdymyndan dwiž edilipdir. Gorit ekran telefon no ty mne ne po fason Segodnýa ýa pomenýaýu svoý stil svoý stil Opýat napiş. Klibiň aşagynda w opisaniýi cover ýa-da remix diýen sözleri tapamok. Tersine, Aýdym Hemra Rejepowyňky ofitsialnyý diýip dur. Şo taýda ýazyp dur. Hemra Rejepow diýip, ispolnitel. Ýagny näme diýeýin. Ofitsialno atabaýçylyk. Maladys Atabaý. Meniň öňki wideolarymyň aşagynda birisi ýazypdyr. Citizen RKBKY aýdymy bilen Professor Ýaraly aýdymyny diňläp gör we kim kimden kidait etdi, dwiž etdi, şony aýdyp geç diýip ýazypdyr biri. Bilemok kim. Belki özleri ýazandyr. Men elbetde öz podpisçiklarymy çyn söýýän. Bolýamy? Men elbetde öz podpisçiklarymy çyndan söýýän. Şonuň üçin kiçiräk gözleg geçirdim. Geliň birinji diňläp göreli näme barada gep gürrüň gidýär. Bu iki aýdymda-da şo bir saz we bu saz dünýä saýty Beastarsdan alnan, ýaňky arenda alnan. Okey. Şu wagt eger bilmeýäniňiz bar bolsa aýdyp geçjek, düşündirip geçjek. Bir biti, bir sazy birnäçe müň adam alyp bilýär. Siz soraýandyrsyňyz, o näli, plagiat bolmaýarmy ol diýip. Ýok, bolmaýar. Sebäbi şonuň awtory ýaňky saýta ýüklän wagty arenda prokada goýýar. Şeýlelik bilen bu saz islendik adam prokada arenda alyp bilýär. Arenda alynýar. Okey. İşte. Okey. Saýk, Zoomer, Täze ýüz, ýagny rusça aýdanymyzda Skriptonit, 104, T-Fest. Bir hili aýdymy bilen plagiatda, oý-oý, atabaýçylykda şübheli. Original Skriptoniti eşidýän adamlar haýsy aýdyma meňzeýändigini uje düşündiler. Eger araňyzda original Skriptoniti tanamaýanyňyz bar bolsa, geliň original aýdymyny diňläliň. Kogo-to dwatsat, dwatsat ili menş. Ço, meňzänokmy? Meňzeýä. Ýene bir bölejigini diňläliň. Rapyňyz ýaw ýaw, geljegi ýoklar, pula zat ýok, gözüme görünme ýok bol, gaty daşda otdan, ýeke özüm otlaý. Эти мальчики все киллы, они спят в своих гримерках Третий день на беспилотном пью за скрип 104-го У нас так много Atabaýçylyk, atabaýçylyk. Ok, bu bölümiň soňuna geldik. Sizi täze ýylyňyz bilen gutlaýan we täze ýylda eden bar arzuwlaryňyz amala aşsyn. Täze ýylda täze wideolar täze formatda goýbermek niýetim bar we täze wideolaryň formatynyň biri nädip aýdym ýazmaly, nädip saz ýazmaly iň aňsat usullaryny görkezjek. Şonuň üçin unutmaň, po-bratski, laýk, kommentariýa, jaňjagaz, podpisatsa, ýagny agza boluň. Wsё. Jan saglyk, agzybirlik. Daway. Piu piu hany tru trular Bir topar ogrular 20 ýaşda ýat.